Salam oglanlar. Kanalyma hoş geldiňiz. Bugünkü videoda men size Clash of Clans'da hacker oyuncuları görkezjek. Yani bir wagtlar şu Clash of Clans zaşitasyny gowy etmänkä häzir zaşita goýulan hacker nämeler wzlamat edip bilenok. Öňler eden oýunçylaryň bazasy häzirem dur. Men sizlere şolary görkezjek. Käbirisi blokirowat bolup gitdi. Galanlary galan häzir oýnabam ýöreni bar. Zady-da bar. Isleseňiz sizde bilýän bolsaňyz heşteg bilen kommentariýada ýazyp galdyryp bilersiňiz we klanyma goşulyň. Lordus Kerki. Kanala-da podpisasiýa zadyna basyň. O jaňjagaza-da basyň. Men her näçe günden wideo çykaryp durjak. Başlalyň onda. Men sizlere häzir bir klan görkezjek. Serediň. Bu klanda puşkasy ýok bir oýunçy bar. Puşkasy ýok. Serediň. Görýäňizmi? Puşkasy hiç zady, hiç zady ýok. Näl diýsem. Şu bir wagtlar alyp galandy. Häzirem girýär serediň. Häzirem girýär. Klanlary bar. We hate Canon. Bu we hate Canon diýmek biz e, şu puşkalardan ýigrenýäs diýip klan açypdyrlar. E, hakykatdanam Klanda hiç haýsynda puşka ýok öýtýän. Puşkasy ýok seret. Diňe hranişe eliksir bar bir birinji bilen. Zolotaya hranişe bar boldy. Puşka ýok. Ine serediň. Häzir. Diňe birisinde ýok eken. Şo nämesi puşkasy ýok, munda-da ýok. Ine serediň. Munda-da ýok. Ine, o zady-da ýok. Gurulmadyk ýöne zady bar adam. Ine. Lagerinde barlar bar. Bu bar. Bulara entek gurulmadyk. Görşüňiz ýaly bozuk. Ine bu bazasy. Puşkasy ýok, hiç zady ýok. Serediň. Kazarmasy da ýok. Diňe zady bar. Ýöne görşüňiz ýaly ratuşasy 4. Bu diýişim ýaly e, haker oglanlar şu bir wagtlar etip galan oýunlar da, karoçe. Häzir beýdip gyzlamada etjek bolsaň Bazaňy blokirowat etýärler. Basaňda profiliň çykmaýar. Geliniň ikinji. 8 Görşüňiz ýaly 209-njy urgan Chef Rage 2 2020 zadyna barypdyr ligasy bu şu itozel serweri 2730 sany klan klan waýnada KVda klan boýda alypdyr häzirem 660 sany kubogy bar ratuşasy görşüňiz ýaly 4. Bul newazmojno diýersiňiz, wazmojno bul, потому что diňe adam paýda bular serediň. Size görkezjek. Ine serediň. Nastoýaşiý drug diýýär. Otprawte podkrepleniýe woýska. Zapolneniýe mest 952 797 adam paýlapdyr. 952 797 adam paýlapdyr. Şonuň üçin hem urweni uly bu. Kubogy-da 2020 barypdyr. Oňa bilmesem bulam haýkerim ýok ýöne. İşte dowam edýär. Ratuşasy 4. Görşüňiz ýaly. Indi Bu bazasy da gowy eken. 6 7 fu. Indi geleliň üçünjä. Geleliň üçüncüsüne. 9 2 2 1 9 2 2 2 U 9 U Q Q D Bolýar. Q S U 8 9 U A A on 35-nji urwen 151 kubogy bar ýöne Titan Liga barypdyr 4264-e barypdyr. Görşüňiz ýaly ratuşasy da 3. Ratuşasy 3. God diýip ýazyp goýupdyr. God diýmegem Hudaý diýmek de olaryň dilinde. Görşüňiz ýaly 3-nji urwen ratuşasy. Nämesi açylmandyr karablde. Puşka zady birinji urwen. Ligasyna serediň. Diňe luçnitsa bilen bar bar 4264 barypdyr. Bilmesem nädip barypdyr ýöne barypdyr özi. Nädip bolsa-da barypdyr. Geleliň dördünjimize. Tifo diýýär. Görşüňiz ýaly hiç hili hiç zady ýokdur. Serediň ratuşasy da bir, hiç zady ýok. Aslynda bulara hashtag profil zat berilenokdy, ýöne kim bolsa-da açypdyr şuny. Birinji urwen Görşüňiz ýaly hiç hili zat ýok birinji urgan ratuşa birinji urgan ratuşa hiç zat goýulmasa profil açylmaýar ony gowy bilýäňiz özüňiz. Ýöne şu oglan bir zatlar edip açypdyr. Görşüňiz ýaly ratuşasy bir hiç hili zat ýok. Ine hiç zat ýok. Hiç hili ýyldyz ýok. Geleliň başynda. 8 R G R 1 2 Trash Girl diýýär. Trash Girl. 108-nji urgan. Men bu bazany näçe ýyl mundan öňem görüpdim. Bilýän, tanýan. 3296 a barypdyr. Häzir 790 kubogy bar. Görşüňiz ýaly wojskada diňe temny kazarma bar. Normalny kazarma ýok. Warwar zat ýok. Minýon bar, zat bar. Zaklinaniýasy bar. Karolda ýok. Bazasynda görkezeýin size. Görşüňiz ýaly kän zady ýok. Puşkasy ýok meselem. Puşkasy bolsa-da bir bardyr diýjekdim-de, ýöne puşkasy-da ýok eken. Diňe başna luşnitsa bar. Başna luşnitsa bar. Воздушный ворона. Şolar bar, üçin başga zat ýok. Görşüňiz ýaly 18 giren planda. Hell Drinkers. Ine görşüňiz ýaly uly oýunçylar bar bärde-de. Ýene bir iki sany klan zat bolmaly. Serediň. Ratuşasy 2. Ratuşasy 2. 1400-e barypdyr. Görşüňiz ýaly klan boý zady-da 1111 sany. Menimçe bar-a bu wagtynda iňlis tarapdan Yzlamada edilen bu potomu şda 1000 rovno 1400 kubuk ýazylan, 4 sany bir klan boý ýazylan. Ol newozmojno. Bir wagtlar Game Hacker diýip bir programma bardy. Root arkaly işleýärdi. Root diýip bir näme bar, programma bar işletýän şo şonuň arkasy bilen işleýärdi. Şo wagtlar şoň bilen etip galan bolşy mümkin, потому что şo klanlary şu klanlarda şondan zat edýärlerdi. Klanyň girjek bolsaň meselem Treble edýär ama 2000 kubukdan 2500-e çenli diýýär. Şony 6 6 6 edip goýýarlar, 7 7 7 edip goýýarlar. Şony goýup bolmaýan nämesini goýýarlar. Men şu klany tapjak bolaýyn az görkezjek size. Ine. Nerede bar eken. Serediň. Neobhodimo Troýec diýýär. Girmek üçin 666 kubuk gerek. 666. Bu şo Game Hacker diýenim şoň üstü bilen edýärler şony. Game Hacker bar ýene bir iki sany nämeler bar. O prostoý Galaxy S3 S4-de edip bolýardy. Samsung Galaxy S3 öňki wersiýalarynda telefonlaryň. Men özüm hem näçe gezek şeýle edentim klanymyň girme çykma nämesi kubuk 6 6 6 7 7 7 9 9 9 isläniňiz ýaly edip bilýäňiz. Karoçe şo wagtlar edip bolýardy her hili. Mümkin ýaly her hili zatlar bar. Ee, 2. Serediň 410-njy uren. Bu klany men 2 ýyldan bäri bilýän. Hiç kim girenok muňa. 404-nji uren H harp atly. 11 ratuşa. Daže 12 de edilmedik. 410-njy uren. Öň 500-nji urenem bir klan bar, e, bir profil bardy 500-nji uren. Onam ýapypdyrlar. Ýapanlar soň şu zatda ýok. Profilde ýok. Ine mana şu klandaky birinji derejede 500-nji uren. Şoň bazalary şuda. Kitaý bir oglanyňky. 500-nji uren. Göz öňüňize getiriň. Iň ahyryna ýetirdi şol oglan. 500-nji. Ine serediň. Şu taýda zat görkezeyim size. 5000 sany kubogy bar. 248-nji uren. Görşüňiz ýaly profil ýok. Ne dolus najti igrokov s etim tegim. Şunuň bazasy blok edilen aýdyşym ýaly ýaňky o her hili zatlar ulansaňyz sizi Clash of Clans'yň sistemasy tarapdan öçürýärler. Şonuň üçin hem profil çykmaýar, girip bolanok. Şondan soň özüňiz hem girip bileňizok, hiç kim atakada edip bilenok. Şo galyşy ýaly bazaňyz galýar. Klandanam izgenen etseler, wapşe şeýdip posedidem edip bolanok, hiç hili zat edip bolanok. Şo sebäpden hiç hili zat ulanmajak boluň. Bazaňyzy ýitirmejek bolsaňyz hiç hili lişni programma ulanmaň. Clash of Clansda her hili zat etjek diýip meniňem bir bazam gitdi şeýdip ulanjak boldum bir gezek Clash of Clans obnowleniýe bolanda zat etdiler sistemany zaşitit edip şondan soň Şu zatlar ulanyp bolanok. Ulansaňam klan bazaň blokirowat etýärler. Blokirowat etse-de hiç haçan tapyp bolanok, girip bolanok. Ýetip gitýärden täzeden şu akkauntyňa täze baza düzüp täzeden başlaýaň. Şeýle gürrüňler. Karoçim. Onda Bugünkü videomuz soňuna erdik. Nesip bolsa indiki videony çeksem görjek sizden. Videoma like garaşjak, kommentariýa garaşjak. Kanalyma goşulyň, klanyma da goşulyň. Lordus Kerki ýene bir gezek. Indiki videomda görüşeris nesip bolsa. Özüňize gowy serediň. Sag boluň.